Dewis hukuk fakultetinde Nowruz baýramçylygy bellendi. Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan halkara baýramçylyk derejesi berlen. Bereketiň hem-de täzelenişiň baýramy bolan Halkara Nowruz güni dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan giňden bellenip geçildi. Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 64-nji sessiýasynyň çäginde 2010-njy ýylyň fewralynda çykaran kararnamasy bilen dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan giňden bellenilýän Halkara Nowruz güni 2016-njy ýylyň 30-njy noýabrynda Birleşen Milletler Guramasynyň Bilim, Ilm we Medeniýet boýunça Guramasynyň adamzadyň maddi medeni mirasynyň sanawyna girdildi. Halkara derejesinde bellenip geçilýän Halkara Nowruz güni üstümizdäki ýylda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň meşhur Kaliforniýa uniwersitetining Dewis hukuk fakultetinde hem bellenip geçildi. Bu ýokary okuw mektebiniň hukuk fakultetini hukuk uruw boýunça magistr derejesini almak üçin bilim alýan talipler tarapyndan kuruldy. Baýramçylygyň guramaçylyk höküminde Iranyň, Özbegistanyň, Gazagystanyň, Awganystanyň, Türkiýanyň we Türkmenistanyň talipleri çykyş etdi. 22 martda geçirilen baýramçylyk dawarasynda Nowruzyň ähmiýeti açylyp görkezildi. Baýramçylyk dawarasyna Kaliforniýa uniwersitetining Dewis hukuk fakultetiniň dekanynyň ornwasary professor Bess Greenwood, professor Johan Mori, fakultetiň beýleki professor molimleri we talipleri gatnaşdy. For the wonderful Nowruz celebration, Nowruz Mubarak, and thank you for every participant, for all the people bringing the wonderful food. We enjoy it and happy Nowruz. Baýramçylyk dawarasynda hukuk fakultetiniň talipleri tarapyndan emeli intellekt arkaly ingliz diline aýdym taýýarlandy. Hearts full of hope. Students from every corner planting pieces go. Now resurrects the spring where we born in friendship, in peace together adorned. From Turkey to Kazakhstan with one heart, one stride. You see Davis's law students side by side we glide. Our paths intersected along the Silk Road. To the Caspian, a history in our hearts bestow. Embrace of Anatolia, the spirit of Turkmen. In our rest we unite, lifting hope, a tender hymn. Our sister spring, pregnant with new tales. From Iran to Uzbekistan, hope in ourselves. From Afghanistan to Turkey, every land expands. Hand in hand with Nowruz, in peace we advance. We advance. Aýdymda Nowruzda giňden belleýän döwletleriň, hususan Türkmenistanyň, Gazagystanyň, Iranyň, Awganystanyň, Türkiýanyň Nowruz däp desturlary, şeýle hem bu ýurtlarda Nowruzyň ähmiýeti barada gysgaça maglumatlar berilýär. Şeýle hem Türkmenistan barada hem aýratynlykda video film taýýarlanyp, Nowruz baýramçylygynyň parahatçylygy we dialogy ünlüýän gatnaşçylary ýetirildi.
Davarada Dewis hukuk fakultetiniň LLM talibi Elay Sultan Ahmedi çykyş edip, Nowruz gadymy bayram bolup, bereketli günleriň boşlukçysy, şol wagtda özüne biri hormat goýmak, parahatçylyk, söýjülük, hoşniýetli goňçylyk diýiplerini jemleýändigi barada belläp geçdi. Şol sany davara gatnaşlara Nowruz baýramçylygyny giňden belleýän döwletleriň Türkmenistanyň türkmen palawy we pişmesi, Özbekistanyň somsasy, Awganistanyň mantysy, Iranyň bolsa taçyn tagamlary höýdürlendi. Şeýlelikde ilkinji gedek Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň meşhur Kaliforniýa Uniwersitetining Dewis hukuk fakultetinde Halkara Nowruz baýramçylygynyň bellenendigini bellemek zerurdur. Şeýlelikden bu baýramçylyk çäresiniň geçirilýäni fakultetiň durly ýerlerine çaýkylyk görnüşindäki afişalar ýerleşdirilip mälim edilipdi.